Assalamualaikum warahmatullahi dinleyiciler. Bugünkü podcastimizin mehmani Azat Jumayev. O bugün özün iş olan network security, network engineering barada gurun verer bize. Azat abi hoş geldiniz. İlk olan kabul ediniz için köp sağ olun. Biraz özünüz arada tanıştırıp ve şu gurun vermek isteyen temanız haqda kıskaça aytsanız. Hoş eşitdik, hürmetli adamlar. Murat, sizden silap çağrılın için köp sağ olun. Özümüz var adı. Murat, näme diýelim bu täze nämesen bir kän gowy Bolýar işlemedim siz Murat. bolýar. Men sesim gelmedimi? Ta bir ýyl nämerek. Täzeden başlap bilersiň. Bolýar. Häzir sesim gelişnäli gowy? Hawa erbetde şu wagt. Assalamu alaikum hormatly ýoldaşlar. Bugünkü JDJ Aşgabatymyzyň Tekno Podcast'yň mehmany Azat Jumayev. Ol bugün network engineering, network security barada gurrun berer. Azada ilkinen kabul ediniz üçin köp sag bolun. Şuňky podcast'ymyza geleniňiz üçin ilkinen özüňiz barada gysgaça tanıştyrsaňyz we şu gün gurrun bermek isleýän temamyz hakda gysgaça aýtsaňyz. Salam hormatly ýoldaşlar, salam hormatly dinleýijiler. Murat Nesirov. Öz programmada silap çağrılın için köp sağ olun. Indi men öz edil häzirki edýän işim barda gysgaça gurrun bersem, men häzirlikçe Amerikadaky uly kompaniýalaryň, ýa-ni network security provider kompaniýalarynyň birinde network security engineer bolup işleýän. Bu edarada biz günnelik ýa-ni ýylların, ýani adamlaryň esasan Amerikadaky we ýa-da dünýädäki iň baý 50 uly kompaniýalaryň maglumatlaryny goramakda kömek edýärse, bu network üstünden, cloud üstünden bularyň goramy üçin edýär. Kısaça aýtsak. Dogry. Gatgoý. Ýani işiňiz gatgoý, tölem we jogapkarçylykly işemeňize diýmek, ýani bir tarapdan ol network ulgamlaryny goramam, olam aňsady işimde we üns talap edýän işleň birisi ýalňyşmasam. Eger siz indi şu network security ýa-da network engineering öz barada gysgaça aýtsaňyz, ýani meselem nemeler gerek bolýar ýalňyşmasam, sertifikatlar gerek ödýän şol işe başlamak üçin öňünden alınmaly käbir ýa-ni Cisco'nun ýa-da beýleki kompetiýa ýaly şo sertifikatlar barda, ondan daşaram bu asyl network engineering özü barada we VPN ulgamlarynyň guruluşy barada şolaryň gurýanlygyňyz hakda aýdypdyňyz. Şolar barada siz özüňiz gurrun berseňiz. Bolar, Murat, bu soru ýaman ulaqan soru berdiňiz. Mene dinleyijilerimize ine elekdemek arkaýyn düşüner ýa ilki Cisco'dan başlaýalım ýa. Bolýar. Bir kaça aýtsak, ýani dünýädäki network marketiniň, ýani network bazarynyň ýani käbir maglumaty bara 70 ýa-da käbir maglumaty bara 80%-ni öz elinde tutýan kompaniýa bar. Bu Cisco diýip, ýani ýazylşam CISCO dinleyijiler üçin eger öwrenmek isteseler kompaniýadan Google edip bilerler. Ýani bu kompaniýanyň öz içerisinde sertifikatlary bar. Bu kompaniýanyň sertifikatlary Amerikada we dünýäde gaty uly formata eýem. Ýani nälikden berde bachelor's degree, bir mysal üçin diýeler, Cisco Network Professional derejedäki sertifikatyňyz bolsa, Amerikanyň içinde 4 ýyllyk inženýerlik urunyny gutorandan has näme güýçli görnýär-de, esasen şo network urunyna işleseňiz, näme üçin diýseňiz, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryň universitetleriniň häzir hemmemizde bilişimiz ýaly belli bir problemalar bar. Mysal üçin gaty gymmat, el ýeterli däl. Gireniniz bilen hem inženýerlik ilkinji, ikinji, üçinji, ilkinji 2 ýylyna universitetlerde kän ütköçüp bir öz urunyna balanşyklap öwredilmeýär. Diýel taryh okar, geografiýa okarsyňyz ýöne inženýer özüne sorap biler. Bu zatlar maňa näme berek, nirede peýdasy bar diýip biler. Näme üçin maňa men munça pul töleýänim diýip biler-de. Gerek o zatlara da düşünmeli ýöne. Ine häzirki ýagdaýda ine ýanky ýaly Cisco'ň bir piramida görnüşde bir näme sertifikat derejeleri bar.
Yani yönetici aytsak, misal üçün CCNA diye associate level, yani ondan sonra CCNP, ondan sonra CCIE, CCIE ol eýäm уже yani hali deňeşdiren baýtsaň, neme bilen paçty bir PhD bilen deň ýaly bir derejeler bar da, gaty kyn egzamin, gaty gymmat egzamin. Ata yani şu Cisco barada yani alaysak network security yani dünyada network'ın maşana ullakan uğurlar var da yani aysak misal için dinleyicilerimize has genişleyen malumat vereyim. Information technology iki bölünüyor. Yani iki şaha bölünüyor da ya diyelim misal için çep tarafta köplenç çep şahada nemeler öyle kimler öyle diyseniz software developerlar yani software misal için programistler programa yazyanlar olorun misal için değil olur test eden adamlar da sağ tarafta olsa esasen hem yankal operations site'da da yankal kimler var diyseniz yankal networkçılar var security engineer'lar var misal için cloud engineer'lar var şolar ýaly uğurlara bölünýär. Ve tek crunch'ın aytmana göre yani dünyadaki işlerin yani esasen teknoloji, computer teknoloji işlerinin 30% software developer tarafta yani çep tarafta esa operations side'ın neme tarafta yani sağ tarafta bir maglumat var tek crunch'ta. Onu nädip ölçediler onu bilen bok yani şolar ýaly maglumat bar yani Amerikan ünlü jurnallaryň teknoloji jurnallaryň birine yani gazetlaryň birine. Aslında esas yine şu maglumat sorduğunuz siz bana bu VPN var da esası bizim edýän gündelik edýän işmem şu men VPN engineer esasanam. Bizim komandamyzda 150 olay inженер bar. Şol esas menem iş yani EMEA'de EMEA saatlaryny işleyen yani New York saatine göre işleyen bu yani Amerikan Fortune 50 kompaniýalarynyň inženýerlerine maslahat berýär. Näle işledilýär, näle problemalar var. Gündelik näle problemalar ýaşaýar şolar çözülşi. O arada soradım. Oňulenem misal üçin ýene bir gaça maglumat bersen ýa-da bu näle işleýär? Bu ýan protokollaryny söyleşler. Protokol diýelim düýgünler ýaly öz kadrlary var, öz tertibi var. Bu peýanlaryň esasen 3 tane protokolu var. Kullanılan häzirde olaryň bir IPsec beýleksem TLS SSL da. TLS SSL esasen şu tarafa geçen köplenç adamlaryň köp kullanýan näme protokolu. Yani bu TLS iki tane bu peýanam iki görnüş yani iki üç görnüşde bolýar. Mysal üçin diýeli bir network OSI layer'ına var aýtsak yani OSI layer'ym aýratyn bir tema dinleýijilerim üçin yani belki düşünüksiz bolmandylar köpürek teknik tok yani maglumat sektoruna yani informasiýa tehnologiýa sektoruna OSI layer diýip bir zat bar. Bu 7 gatly bina şekline düşünseňiz şu maglumat mysal üçin diýeli bärden mysal üçin bir sany ulanjy A harfyna basanna maglumat nähil gidýär. Ilki mysal üçin kompýuterden gidýär da simlary sülen oradan simlaryň gidýär. Simlardan soň data gidýär, data link gidýär. Data linkden soň network layer gidýär. Networkdan soň transportdan soň session gatyna gidýär. Session gatyndan soň presentation gatyna gidýär. Iň soňunda da application beýleki tarapdaky adama ýa-da bir maglumat saklayan ýere barýar-da şeýle düşünýär. Olsa yani bu TLS SSL'a girsek bu wagtda bu nähili işleýär diýip soradyňyz. Muňa da gysgaça jogap bersek, ene ýanky mysal üçin diýelim istendik bir sayta ýaly application'a gireňizde. Mysal üçin sizden näme soraýar? Kim sen diýip soraýar da. Mysal üçin men adym Azat, username. Ondan soň sizden soraýan zat passwordyny soraýar. Ýani näme diýip password. Siz tanymalisy bilýän adam yani kompýuter sizin hakykatdan hem kimdiňizi bilmek üçin size şo zatlary soraýar. Biz muňa zatda tehnologiýa dilinde biz muňa sign in policy diýäse. Ondan soň kompýutera siz mysal üçin ýa-da username'ni passwordyny ýazandan soň ýereldiler authentication policy diýär.
authentication policy tertibine hem düzgün näme diýseňiz, o taýda seredi hakykatdan hem ýanky sizin beren, sizin ýazan username'iniň mysaly üçin deli dogrumy, dogru dälmi? Şonu barlaýar. Hmm. Onu da zat edýär. Ýanky ýaly authentication policy'de mysal üçin siz adam ýene bir başga bir zaty bar. Mysal üçin username uzunluğu näme bolmaly? İçine hele düzünler bolmaly. Mysal üçin password'un uzunluğu gysgalygy näçe bolmaly? Minimum, maksimum näçe bolmaly password'lar? Password'un içinde mysal üçin uly hat bolmaly, baş harf bolmaly, baş harf bolmaly däme? Ya diýelim mysal üçin käbir nemeler bar, simbollar bar, ulanýan gündelik mysal üçin reshotka diýdi, at diýdi, dollar näme diýdi, prosent diýdi. Şolar ýaly düzgünleri ýanky kan nemeler goýýan kadalar diýerler. Şonu goýýan. Adam şondan geçdi, ýanky ýaly mysal üçin sizin password'uňyz, sizin deli username'iniň şondan ikinji nemeden, ikinji adımdan geçdi. Onu üçüncü adıma gidýär. Authentication realm diýse, bilen authentication realm bolanda näme diýär? Ýanky siz haýsy realma değişliň? Ama haýsy mysal üçin haýsy gruppa değişli? Haýsy diýeli regiona değişli? Mysal üçin adamdyňyz tapýar, şo taýda barmy ýokmy? Eger şol siz tapylsa, ondan sonra dördüncü näme geçýär? Dördüncü step'e geçýär. Dördüncü step'de de näme AAA serverler diýse, biz buna AAA serverleriň içinde de istenlik olan ýerdem ýene bir aýryjy bir ulakan bir tema. AAA serverleriň içinde de mysal üçin türlü görnüşler bar. Ýanky LDAP diýdi, SAML diýdi, mysal üçin diýeli Active Directory diýdi. Şolar ýaly görnüşler bar. O taýda giren soň o taýda ýene barlanýar. Siz hakykatdan hem mysal üçin password'uňyz geçýärmi, geçenokmy nemeden? Ýanky ýaly barlydan. Onu password'uňy geçenden soň authentication'dan geçenden soň siz zada gidýäňiz. Authorization'a gidýäňiz. Authorization olana mysal üçin diýeli kampaniýanyň haýsy bölümlerine we da haýsy maglumatlaryny ulanmana ruhsaty bar. Onu barlaýar. Mysal üçin diýeli siz diýeli kampaniýanyň diýeli mysal üçin gapysynan girmäne ruhsatyňyz bar. Bolýa ondan geçýäňiz. Ýanky authentication ýanky authentication şoňa men diýär bir mysal berip aýtsak. Soň ýanky sekretariň ýana baraňyz, ýanky mysal üçin kampaniýa girdiňiz, sizi garşy alýarlar şo taýda barlaýarlar dörde authorization ýanky bir mysalla düşündirsek ýanky sonra ýanky siz näme ulanmany ruhsatyňyz adel ýa-da haýsy otoglara gitmäne, haýsy mümkinçiliklerden peýdalanmany ruhsatyňyz bar. Mysal üçin diýeli siz diýeli data center'a gitmäne ruhsatyňyz barmy ýokmy şo taýda barlanýar. Şeýle men mysal üçin ýene siz diýeli içerki diýeli otoglara gitmäne ruhsatyňyz barmy ýokmy onu barlaýar. Eliňizde garaz sizin çägiňiz ýanky näme ruhsatyňyz bar, näme ruhsatyňyz ýok şonu barlaýar. Ondan soň insan näme counting diýilýär. Onu nemeden çıkıp barýarkaňyz eliňizde mysal üçin diýeli siz näme ulanan bolsaňyz, näme peýdalansaňyz insanlar size görkezýär da ýanky accountingde mysal üçin de restoranda nahar ediňiz çıkıp barýarkaňyz eliňizde şok berýär. Edim şolary accountingam şoňa meňde. Ondan soň bu step ýanky bu adamy geçenden soň dördüncü adym geçenden soň beşinji adym role mapping diýilýär. Role mapping rulelara gelýär. Role mapping gelene mysal üçin siz del haýsy bölüminiň işgäri. Mysal üçin siz HR ýanky türkmen dilinde aýtsak, ajal kadram değişli, ya satış bölümü değişli, ya marketing bölümü değişli, ya da nemem değişli, başka bir IT bölümüne değişli. Ýanky bölümlerinizi aýyrýar bu bölüm. Ondan soň sizi şu tarafa uğradýar da şu tarafa kanal edýär. Osa ýene bir da çünki deli sales deli satış bölümünün işgärleri bilen marketing işgärleri bile bir ýerde işleneli bolup bilýär şeýle bir proýektisini. Olar ýaly ýagdaýda näme etmeli? Ýene bular ýaly ýagdaýda näme edýär? Ýanky role mapping nemeleri, düzgünleri, rullary şol ýagdaýda şol meselede kömek edýär size. Mysal üçin diýelim, ony aňardan administrator öýde açýar, şolar ýaly diýerler. Ine sales departmentynyň mekan teknologi
departmentinden, bölümünden azat ikisi bili işlemeli. Misal üçün bir proyektini diýsek, şonu administrator şonu aýratyn bir ýene bir aýratyn bir grup ýaly rol ýaly bir açýar. Şo taýdan ikiňizi birikdirip siz şo taýda işleşip bilýän aýratyn bir department ýaly, aýratyn bir bölüm ýaly. Gysgaça aýdamyzda ýene şu ýanym ýankaly gündelik memesi edýän häsiýet şu ýaly. Doğru, doğru. Onda yani bizim ol sizin edýän VPN'iniz o köpçüligiň bilýän VPN däldi. Yani belki olam şoň içine girýän bolupdylar da firmalar üçin edýäňiz, yani kompaniýalar üçin ýankyýan sistema gurnaýaňyz, ulgamlaryny düzýäňiz. Demek, Hawa bärde yani sereden ene VPN iki üç şekline bolýar da. Mysal üçin men aýdym core access diýilýär. Türkmen Englisçe aýtsak. Soň application layer access, application bolany eýen bizim mysal üçin application görnüşinde ulanýan. Diýeli biz bunun böyle mümkinçiligimizden bar. Biram network layer'da, ýani network layer'da bolany köpünç tunel görnüşinde gidýär. Mysal üçin diýeli Türkmenistan'dan Amerika'da bir kampanya göni tunel şekline göni. O kampanyadan bu kampanya tunel görnüşüne gidýär da. Ýöne şol uratyň özüne mysal üçin telefonda ýa kompýuterda onu application üstünden edip bolýar. Ýani sen aýtşyňlar. doğru, doğru. Go tapawutlaryny bilmek gowdy üç görnüşini. Şon käbir adamlar garşdyryp bilerden, yani men özüm şu VPN diýäbili. Sizin aýdýan VPN'iniz we özümizin ulanýan we hotspot şartlaryp ol VPN'leri gödäňme gelýär. Ondan Tamam. Sizin ulanýan VPN'lerin şu görnüşi bar da, sizinki ýani başda da düşündirdim. IPsec diýilen iki sany görnüşi bar. Ýani VPN'in iki sany mody bar da. Bir tunnel mod, nime mod, transport mod. Tunnel modu düşündüremde, tunnel mod mesela şimdi kaçanda maglumat kompýuterden çykýar, çykyp çykmasa şo paketlenýär şeýlemi? o. Şoň hemme tarapyny paketlenýär. Yani hemme tarap. Tunnel mod, transport modda bolany data bölüm paketlenýär, ýöne teleşkanyň paketin bir bölegi açyk goýulýar. Sebäbi kompýuterden kompýutera gidýän üçin. Kompýuterlaryň köpünç tanama nemesi bolmaýar da. Bu network işlem ýene bir has aýdyň boluşýaly. Bu sistema şuňa meňzeýär. Network sistemasy. Siz poçta sistemi, mysal üçin Amerikadaky FedEx ýa-da UPS sistemi bilen tanış bolsa dinleýijilerimiz, ýa-da Türkmenistana da mysal üçin deli. Poçta sistemine tanış bolsa adamlar şoň meňzedip bilýärler. Mysal üçin deli öýde ýazaňyzda siz näme diýen hat ýazýaňyz ilk şeýlemi? Hat ýazýaňyz. Ondan soň näme konverta goýulýar. Konverta goýulandan soň näme diýär? From ve to tarafında olan. Kimden kime, doğru mu? Misal için kimden? Murat Nesirov'ten Azat Jumayev şeylemiş, onu doldur yani. Ondan sonra paşta olan Aliya değil, Aliya peşe duruyor, men aldım. Diğer yankılı öz in yakın poçtada şunu gaytadan şolar ýaly peşat urulýar. Ya da belli edilýär özüne şolar ýaly. Ine şu hat şolar ýaly bize geldi. Ondan sonra soňky näme gidýär? Terminallara gidýär. Şeýtirip aýlanyp hat nire barmak yerine doğru bar ya. Edit network'ın şuna meňzeş ýanky. Poçta sistemine diýer. Ya da başga bir görnüşini aýdaýyn, mysal üçin TV-ge birda eger biologiýa dinleýijilerimiz mysal üçin deli gan aýlanşyk näýleş bolsa, bulan şu network'ym şoňa meňzeş diýip bilersiň. Yani datalaryň aýlanşy. Doğru. O misal diýen poçta misalym. Onda düşünekli bolar. Yani onsoň başga men ondan ýerim barmyň ýa-ni VPN hakda aýtdyk, sertifikatlar aýtdyk. Network engineering, ýani sizinkilen edýän işler hakda gysgaça aýtdyk. Onsoň meselem indi şol urdan işe girmek üçin näme edip bolar, ýani şo barada da gysgaça nemesek, meselem men nerden başlap bilerin ýa-da haýsy ugur okamaly bolýan network engineer boljak bolsam ýa-ni sizin edýän işiňizde işlejek bolsam. Her yerinin ýaşaýan yeriniň şertine görä üýtgeşip, ýani tertipden üýtgeşip. Ýani her ýurda görä-de üýtgeýär. Ýöne köplenç bir taraplary alsaňyz, mysal üçin adamlar özleri
Cisco web saytyna girip Net Akademiya var, şo taýda mut kurslar var. O taýdan başlap bilerler. Mhm. Eger inženerlik okuyan okuwçylar bar bolsa, olaryň mysal üçin köplençe Türkiýede, Orsetde bularyň ullakan nemeler var, laboratoriýalar var. Esasanam telekommunikasiýa, elektrik we elektronik urlarynda Cisco'ň ýankal materiallary öwredilýär düýpden isleýänlere gyzyklanýar. Dogry. Dogry. Özüm aýratyn mysal üçin goşmaça öwrenjek diýenler bar bolsa, ýankal Udemy'de kurslar bar. $10, $5-10. Şolar ya başga da bir topar mysal üçin diýeler Cloud Academy'de bolup bilýär. Ya diýeli mysal üçin Next.Gen diýip bir ýene bir ýeri bar. Şolar dürli nimelerden maglumatlar bar da. Ýok özüm mysal üçin käbir adam diňlemek öwrenýär, käbir adam diýeli okumany öwrenýär. İnternette Cisco'nun özünün ullakan kitaphanasy var, mut kitaphanasy var. Ýöne ingilis dili bilmeli bärde, ingilis dili okap, ildeşlermede öwrenip bilerler da Cisco hakynda. Ha, dogry. Başga bulan linklerden Yani nesip bolsa paýlaşarys. o bolar. Anime de var. Yani ki podcastlar ama bir topar podcastlar var. Mesela mut podcastlar var. Şolaryň biri şular ýaly adamlar eşitip, şulara öwrenip bilerler podcastlarym var. Ýöne köplençe bu podcastlaryň Amerikanyň içinde ýa-da ingilis dili bilmek şert da. Elbetde. Yani dil möhüm. Şu wagt onda da ýa ulanýan dillerem içinde yani mesela ol iş işlejek bolsaň istendik ýurtda işlejek bolsaň ende belli bir derejede ingilis dil bilmek zerurlugy ýüze çykýandyr. Sebäbi o ýerdäki käbir terminlere düşünmek bolsun, käbir Hawa açıklamalarını, zatlaryny okumak bolsun. doğru aýdýaňyz. Seredim. Cisco dünýäde ýanky mysal üçin diýeli ýene bir mysal berende. Dünýäde 10 samolyotyň 7-si 8-si şugun Boeing esasen Boeinglar gidýär-de, adam daşymada bolsun, ýa-da başga bir şolar urlarda motor çykartmak bolsun, şolar ýaly. Ullakan bazara eýe Boeing nähilek bolsa, Cisco da şolar ýaly. Internet communication aralatmaşyp urlaryny işleýän adamlaryň ýa-da Cisco öwrenseler dünýäniň her ýerine de iş tap bilýärler arkaýyndan. Sebäbi awraý gatyly. Yani men tanışlarım var ýa-da Dubayda işleyenler var, Türkiye'de işleyenler var. Ya da Endonezya, Malezya yurtlarına da Cisco giňden ýaýran we hormat awraý gaty uly bir neme edara. Şolar ýa. Dogry. Dogry aýtdyňyz. Başga Yani ingilis dili şert taýpy. Yani elbette. Elbette dil şert. Onsoň başga meniň galdyran ýerim bar. Men şu wagt seredýän bilen men Cambridge zat bellemendirnem öňünden. Eger men undan ýerim bolsa, siziň goşmak isleýän ýeriňiz bar bolsa, ýani peýda bolup biljek istendik maglumat. Başka näme bolup biler? Siziň gyzyklanýan soralan ýaşlary gyzyklandyrajak näme bolup biler? Şolura Gol soral. Men aýdyna mektep okuwçylary sorap biler ýa-da aýdyşyňyz bar, men näme etmeli häzirki ýagdaýda diýip bilerden. Hawa mektep okuwçylary ýa-da internetde bir topar materiallar bar, tanışlyk bar, ýa-da okuwçylar okap bilýär, öwrenip bilýärler. Talyplar galy berse köp ýerlerde meniň bilýänim ýene mümkinçilikleri bolanlar. Cisco'ň öz web saytyna girse şu taýdan virtual laboratoriýalary bar. Virtual laboratoriýalary download edip şu taýdan başlap bilerler. Gysgaçyk mysal üçin özleri VLAN näme diýmek. Mysal üçin bu IP networklar näme? IPv4 mysal üçin IPv4 näme görnüşi bar, IPv6 görnüşi bar. Şolar ýaly terminler bilen özleri ýuwaşdan tanışyp özlerini durmuşa taýynap bilerler. Dogry aýtdyňyz, gaty dogry. Ýöne eger indi bilýäňiz näme bolsa da käbir ýani üniversitede okalýar ýani belli bir ýerde ýendim ýa-da bolman özüň islemeseň ene tam mejburiýetinde üniversitede okulyp bilýär. Mesela üniversitede ugur saýlanda şu iş üçin iň ýakyn ugurlar haýsy ugurlar kan? Ýani network engineering diýip ugra ýok eden ýalňyşmasam.
Ol hava aýdyşyňyz ýaly sebäbi ýanky esasen Türkiýelerde diýeli Türkiýede Osset'de gönümmel network engineering diýmen biler ýöne communication engineer bar mysal üçin diýer bolup biler. Hmm. Ya elektrik elektronik bar. Evet. Ya däle computer mysal üçin computer engineering bilen baglanşykly communication engineering bile baglanşykly bile goşulan görnüşleri bar. Evet. Esasen hem Türkiýedäki dinleýijilerimize aýdym. Mysal üçin technical universitylerde köp şol urlarda Türkiýede giňden ýaýran Cisco. Orset'de de giňden ýaýran. Hmm. Şolar şo taýdadan başlap bilerler. We köplençim olaryň universitetleriň Cisco bilen bile gurnalan, Cisco kömegi bilen gurnalan hatda Evet. olaryň laboratoriýalary bar. Ha. Şol ýerlerde öwrenip bilýärler, okap bilýärler. Mysal üçin Amerikanyň içine aýdan esasen community college'larda köpesi net academy bilen bile işleşýärler. Şo taýda okanlarym soň synaga girende eýem synagam 50% ýaly ýeňillik töredýärler. Olar ýaly ýeňilliklerim bar. Oho. Oga weken onda olur ýa mümkinçilikden bardygyndan bilmek, habardar bolmak. Öwretde gowalar täze Hawa kurs alajaklar üçin ýani şoňa görä näme derler ýani taýýarlanarlar ýani. doğru. Ýa gat. Ehm başga goşmak isleýän, aýtmak isleýän zadyňyz bar bolsa mene şu wagt seretýän bäli özümde sorag galmady. Sizde indi siz özüňiz bu temada has nemerek bilgilerek bolýan. Hawa dinleýijilerimiz sizin şular ýa soraňyz bolup biler ýene dinleýijilerimiz näde size tapyp biler, näde size ýetip biler diýseňiz. Mhm. Men Twitter'da, LinkedIn'de, biram Facebook'da tap bilerler men adym bilen. Mhm. Azatçyma. Hawa esas isleseňiz LinkedIn profilymyny goýup bilersiňiz. O taýda aşagda nemesine ýa diýerler. Hawa illeşlerimiz şolar ýaly elimizden gelen näme kömegimiz bar bolsa öz halkymyza, öz illeşlerimize gaýrymar şolar ýaly. Evet, evet, Taňry ýalkasyn ýani. Soraglar bolan onda Atadagadan, LinkedIn üstünden ýa-da beýleki sosial media ulgamlaryndan sorap bilerler. Olaň linklaryny paýlaşarys. Açıklama bölümünde. Onsoň häzirlikçe mende şular ýani sizde başga barmy ýokmy ýende sizden soraýan sorag bermeli men bile aslında. Bu işte esaslat näme esaslat gerek diýseňiz, okumak, hawa okap başlanýar. Ondan soň esasen laboratoriýa ýa-da praktik etmeler köpürak. Onuň Google tarapy häzirki döwürde virtual laboratoriýalar bar, Cisco'ň özüniň bar, mysal üçin Packet Tracer'lar bar, şo taýdan başlap berler. Ondan soň GNS3 diýip ýene bir virtual bir ýankaly laboratoriýa bar. Onda şundan bir adajyk ýankaly Eve diýip emulation'lar bar. Eve diýip bolan, ondan peýdalanyp adamlar ýankaly praktik edip görüpdiler näde işleýär, network sistemasy näde. Hawa ilk bilen network'tan hem mysal üçin belki düşünmek kynrak bolmagy mümkin. Ýanky esasen hem logistika, poçta işlerine seretseler network'te maglumatlaryň näme aýlanyşyny görüp bilerler. Doğru. Doğru. Gatgo misal şol misaldy. Onda olaňam linklaryny nesip bolsa urasanız olaram aslında paýlaşyp bilersiň virtual lablaryň onsoň kitaplaryny tap boljak ýörüň Cisco'nyň. Yani Hawa Cisco Press seretseňiz Cisco Press goýsaň şo taýda bir topar kitaplar bar. böyle onam Cisco Press'te. nasip bolsa onam paýlaşarys. Hawa net academy bar mysal üçin Cisco'ň öz akademiýasy. Gatoy, ne akademi. Cisco Press. Doğru. Mesela da täze ýeýän antek Cisco şeýlemi men kan eşitmek ýanky esasy. O ýerde anyk barmy onu Men bilmedim. Ýöne sertifikatlar bar eken meselem haýsyny alan şol CCNP kan Cisco'ň şo ýokary derejeli sertifikatlarynyň birisini alan şo orta derejeli iki adamdan birisi eken özüň Türkmenistandakyň birisi. Şolar ýani diýip eşitdim arada. Rowşanmy? Anyk bilmedimden kimdigini men kimden eşitdim şonu birisi aýdypdy özüň şo ýerde bile işleşenlerden ýani şo ýerde Cisco sertifikatlar häzir diýdi meselem gaçy Türkmenistan öz içinde dem diýdi eger Cisco sertifikatlaryň baý bolsa diýdi Abra ýol diýdi şo ýerde
geçerliligi bar diýdi, gaty ýokary diýdi marketde. Hava dünyada sylanýan bir edara. Mysal üçin, ýanky ýaly aýdysmaly Boeing näle sylanýan bolsa, öz uğruna internet ulgamyna da bular ýanky şolar ýaly sylanýar, sertifikatlar hem inženerler hem şolar ýaly aldylar. Aha, doğru diýňiz. Gaty doğru. Onda başga goşmak isleýän zadyňyz bar bolsa da Ve başka ütköşük bir adam yok. Alanam köp sağ olun yana sylap çağıramyňyz üçin yana näsip bolsa öňündäki nemelerde duruşyklarda yana duruşýar gepleşer näme soraňyz bar bolsa o nesip onda bolsa jogap bildirmeden jogap bereriz. nesip bolsa entek belki webinar edilip bilinir gelecek soralara görä eger gyzyklanma ul bolsa nesip bolsa ýani Hawa. nämeler belki virtual lab şolardan näme edipler bir iki sanagyny webinar görnüşinde edipler gyzyk bolup biler virtual lab. Doğru. Da bolup biler. Gato onda köp sağ olun geleniňiz üçin nesip bolsa bolduğundan gysga tutmağa çalışdyk. Dinleyijilerimiz hem peýda bolandyr diýip ümid edýäs. Geljek podcastlarda da görüşmek niýeti bilen. Taňry ýalkasyň işleňizde de üstünlük. Wala köp sağ olun.